Salam vatandaşlar, salam gelin kızlar. Bugünkü meselemiz, bugünkü temamız Türkmenistan'da ölen önemli ve inandırıcı bir mesele. Yetimhanalar ve yetimler, internatlar. Şu hakkında öyle çare var, bildikleriniz var bolsa, düşüncelerinizi aytıp geçseniz. Ve ben de bir neçe sana sorak soracak. İsterseniz soraktan başlayalım. Öyle çare var siz. Olur. Bolar bolar. Yetimler öyünde işleyen öğretmenler yani pedagoglar haysı okulu bitirmeli. Birinci soraktan başlarım. Beni kızıklandıran sorak da şu başta. Birinci bilene yankı pedagoglar var. Buların bilimi mum bolmaly. Mumu diýende başlangıç bilimin ählisi içine girýän bolmaly. Buların alan bilimini psihologiya bolmaly. Çağalaryň ýaşlykdaky terbiyesi, e, umumy bilim diýende şoň içine astrologiya girýär, matematik girýär, dil girýär, edep terbiye girýär, umumy alanna, ýanky bilime umumy bilim diýilýär. Indi bu çağalara bilim berilenne diňe bir pedagog bolmaly. Onu ýürüte başga ol spesialistleri de occupational therapist, physical therapist, language speech therapist. Bulan hemmesi şu başlangıç bilimde bilim berilýän idaralaryň ählisinde bolmaly. Näme üçin sebäbi çağı dili peltek bolup bilýär, defekt bolup bilýär. Gurlanda belli bir harflary aýdyp bilen ok, ýa gulagy eşitmeýär, gözi gowy görmeýär. Şu hemmesini ýüze çykaryp bilýän spesialistler bolmaly sajiklerde. Ya başga başlangıç bilim berýän edaralaryň ählisinde şular bolmaly. Nimen şeýlere pikir edýän? Senin var mı şu sorak hakkında bir? Hawa, salam vatandaşlar. Men açak zadım yankı yetim çağalar oyununu on öňürtülen adyny ütgötmeli hemem yankı pedagoglar baradaýsak pedagoglar hem daşkolny mektep ýaşyna çenli çağalar üçin hem ýörüte pedagoglar bolmaly. Ondan soňra ýokary bilimli pedagoglar edil şu biziň adaty durmuşymyzda nähili biz bilen sapak geçen nemeler olsa şolaň hemmes bolmaly. Ondan daşary olaň ýaşaýan ýerine özleriň terbiýeçileri bolmaly. Terbiýeçilerin bir näçe sany bolmaly. Şolara yetim çağalar öýüne esasy yetmezçilik etýän ýanky enata mähri şol terbiýeçilere de terbiýeçi diýip ýüzlenip däle eje mansyna ene daşary ýurtlaryň köpüsine şolar eje diýip ýüzlenýärler. Şoň üçin şo ene mähriniň hem ýerini bir doldurajak şekilde güýçli spesialistler bolmaly diýip düşünýär. Benim şöyle öz düşüncem aydın. Köpürak psikologlar bolmalı diye düşünüyorum ben. Şu sferada da şu köpürak psikologlar nemetse de çağlar bile ilgilense. Ene mehrisini köpürak berip bilen psikologlar. Hawa psihologsuz ýanky yetimler öýüp psihologsuz bolup bilmeýär. Sebäbi o çağalar eýýäm dowluşdan soň özüne gelip başlandan travmированы bolýarlar. Sebäbi özlerini bilmäkä çağı bilenok, ýöne özün bilip başlansaň ýanky 5-6 ýaşynda näme üçin illerde enataba menne ýok diýen ýanky sorag çykýar. Şoň öňüni almak üçin şo kiçiliginden şo çağa bilen gürleşip bilýän hemme zat düşünürip bilýän travmasy düşünürip bilýän psikologlar bolmaly şolar bilen. Hemişe üzünüksiz ýygyderli neme gepleşip geçirip durmaly bolýarlar her bir çağa bilen aýratynlykda. Yine bir soram. Türkmenistan'da yetimler ne için köpeldi ve sebepleri? Birinci bil jogap bersek diýen bu soragy.
Sağ olun. Men pikirimçe ýanky yetimler näme üçin köpelli? En atalan köpüsi häzirki döwürde maşgala institutumuz döwlük gelýär 30 ýyl bäri. Birinji perçinasyn men şonda görýän. İkinji perçinasy işsizlik sebäpli daşary ýurda gidip ýanky maşgalalar bölünen soň ejesi gelmän ýa kakasy gelmän o maşgalalar başga durmuşyny gurup bu çagalar bir hili yetim mal ýaşatajda. Şonu ikincisini hem şonu görýän. Ondan üçüncü bir ýagdaý bar. Ýenedem ol işsizlik nemel bilen keselçilik, işsizlik, pulsuzluk bilen baglanşykly. Olam özüniň janyna kast etýän adamlar köpelli Türkmenistanda hemem keselçilik köpelli. Buňa da adamlar şo keselçiligiň hem sebäbi pul ýetmezçiligi özlerini özüne gerekli liçenýalaryny alyp bilen oklar, alyp bilen Türkmenistanyň içinde yeterli derejede medikler ýok, güýçli spesial spesializiran medikler ýok. Ondan bolanlaryna da pullary ýetenok. Netijede janyna kast etýänler ýa keselçilik bilen köp ölýänler adamlar bar. Ana şo üçünçü sebäbinem şonu görýän. Sağ olun. Hawa bilbiline gaty dogry bellap geçdi. Hakykatdan bu yetimleriň sanynyň köpelmeginiň esas bir sebäpleri genotsit. Türkmenistanda häzirki döwürde alınıp barýan genotsit bu ýanky yetimleriň köpelmegine eltýär. Saglyk tarapdan hem ýa bilbil aýdyp geçdi, özüni bejerip bilmän o millet saglygyna teretmek üçin pulunu ýerden alsyn. Ünne bir gün iýmana çörekler ýok bolsa, ine bu zatlaryň hemmesi genotsit diýip düşünýän. Yetimlerin köpelmegi şol sanyna ýöne yetimleriň özüniň ölmän ýanky şu durmuş şu döwürde şu kynçylyk döwürde, açlyk döwürde ölmän özlerini alyp çykýar. Özlerin bir 30-40 ýaşa ýetjegi belli däl. Özleriniň durmuş gurjagy belli däl. Özleriniň bilim alyp bir gözipäň iýesi boljagy belli däl. Şolaryň hemmesi genotsidiň aslynda bolýan zatlar. Gönümel genot. Gönümel genot. Bağışlan öyle çarevne. Aýdyberim. Ya aýdyp bolmaýdy. Men ýene şutak bir nemän goşak bolýan ýanky mektep ýaşyndaky çagalary köp soňky döwürlerde göwrel bolýarlar. Şo çagalarym enatasy ýa öýünden kowup goýberýärler. Mektep ýaşy çagalar barara ýeri ýok, şolar özleri doğurýarmy ýa doğuranokmy şolaryň köpüsi yetimler öýüne barýar diýip eşitdim. Ýa da bolmasa enatasy şo çagalar doğurdup eýem abort surokdan geçen doğurtýarlarda goýup gaýtýarlar diýe balnitsalarda atkazno ýazyp bulam ýanky yetimler öýüne uradylýar şu çagalar. Täze dowlan çagalar şulam bir sebäpkäri ýanky yetimler öýüne näme üçin köpelýär çagalar. Gaty dogry bilbil. Gaty dogry belledin. Şol genotsidin ýene bir görünüşde şu çagalar öz ýaş wagtyna ýa 15 ýaşyna 14 ýaşyna gowrul bolýan bolsalar bu çaganam dogrup onu eklep bilmejek görünüp dur. Çaga sebäbi 14-15 ýaşyndaky çaga özüniň eklenmegi üçin diňe özüniň bir öz garabaş üçin şo ýollara ýüzürýän bolsa, başyrýan bolsa, beşme pullyp ondan gowrul bolandan dogran çagasyny näde beklejek. Ene de size ýene bir genotsit. Bu çaga özü çagalykdan 14-15 ýaşyndan maýyp bolýar, men şeýle düşünýän. Sebäbi abort diýilýän zat şeýle geçip gidýän zat däl. Eger ýaş başyna şeýdip bir kişi bar abort ettirseler soňky döwürde soň
yani kämillik ýaşynyň geçenden soň özü üçin durmuş kurup çağa etjek bolsa gaty kynşar. Çağa soň galmadlyga mümkin. Ýa-matgyda bir ýatgyda aýal maşgalan ýatgysyny, nimatga sözü türkmençe ýatgy bolýardy. Bu ýatgyda galýan travmalar, galýan rubiýetler ýa bolmasa vaspalительный prosesler emmesi üýşüp iň soňunda ýene önülgesizlige getirýär. Mana bunu aýal maşgalaryň hemmesem gowy bilýändir, önülgesizlige getirýär. Ondan soň ne bu da bir genosidiň bir görnüşi, sen çağa dogrup bilmeseň hökümetiň bir döwletiň hökümet diýmeýin. Bir döwletiň ýa-ni ilatynyň sany ösmese, ýokary galmasa diýmek bulan bir genosid bir ýerlerden genosid gidip dur diýen manyny berýär. Näme üçin ilat köpelenok? Onuň bir sebäpleri bolmaly. Her maşgalada azyndan 2 tan 3 tan çağa bolmaly. Normal döwletlerde şolar ýaly. Ene bardyr ol başga bir sebäplere görä maşgalada bir saat çagasy bar, olar bolup biler. Ýöne ol çaga, ýa-ni az çagaly maşgalalar onu çaga dogrup bilmän, çaga edip bilmän bolanok. Ýa-ni maşgalan özüniň islegine görä bolýar. Ösen döwletlerde islesen bir çaga et, islesen 2 çaga et. Ýöne seniň organizmiň normal işläp dur, dogry işläp dur. Hiç keselsiz zatsız. İslen wagtyň çağı. Emma olar ýalylar Türkmenistanda. Olar ýalylar ol çağı dogrup bilmez ýaly derejeye getirilýär. Abort edilip. Indi şonu düşünýän idim. Genosidiň bir ullakan bir görnüşi. Ha. Şurada yine bir sorak. Bunu aytdım. Yetimler bilen çağlar öýüniň, yani internatyň tapawdy. Türkmenistanda internat denen bir näme bar. Yetimler öýü başga, internat başga. Şularyň tapawdy. İnternet bolanny enesi atasy barly çağlarym okap bilýär. Ýöne enesi atasy işleýän bolsa ýa-da bir çet daşky owalarda, bir pasioloklarda ýaşaýan bolsa, mektep bilen öýleriniň arasy bir 10 kilometr ýa 15 kilometr bar bolsa, golary goltymynda mektep ýok bolsa, bular köplen çağlaryny mektep internatlara berýärler. O ýerde 6-njy güni biram bazar günleri 2 gün öýüne gaýdyp bilýär çağa. Eger enesi atasy baryp alyp gaýdyp bilse, ulog bar bolsa gojarykdan alyp gaýdyp bilýär. 6-njy bazar öýlerine ýatyp çağa 1-nji gün ýene mektebe ýa-ni internata gitýär. Eltip gaýdýar enesi atasy. O ýerde Türkmenistanda ýürüti awtobus ýok, akitip getirýän. Her ene aty öz akitip getirmeli bolýar. Ene olar ýaly internatlar ýoksa da arasynda yetimlerim bolup biler ýöne 6-njy bazaryny alyp gaýdýan bir garnaşlaryň biri bolmaly. Ene şu internatyň çağalar öýünden tapawdy şeýlere ýatyly okuw diýen ýaly şeýlere many berýärdi. Yetimler öýü bolsa ol 100% ýa-ni enesem atasy ýok yetimler bolup bilýär. O ýerde olaryň 6-njy güni ýa bazar gün gitmäne ýerleri ýok. Diňe şo ýerde 18 ýaşap şu mektep gutorýança, şu orta bilim alýança şo ýerde ýaşamaly bolýarlar. Olaryň bir hiç garnaşam ýok. Bolaýsa-da idelmeýän çağalar bolýardy. Men şo şeýlerek tapawdy bar. Öyle Çarıvayna, siz hazır yurt dışında bir ösen devlette yaşayanız, var mı bir şu tapawudu Türkmenistan bilen şu ösen yurtların arasında yetimhanaların şu var bolsa bir Yer bilen gök ýal tapawdy bar. Men görüşüm boýunça. Sebebi Amerikanyň bir itlenlik orta mektepli berdine orta o taýda 1-nji klasdan ta 10-njy klasa çenli okulanok. Mektepler 3'e bölünýär. Başlangıç klas mektepleri var. 5-nji 6-njy klasa çenli okulýar. Ondan soň orta mektepler bar, 9-njy klasa çenli okulýar. Ondan soň 12-nji klasa çenli ýokary okuw mektepleri bar. Ýokary klas mektepleri. Bularyň hemmesi ýa-ni Cambridge
bu üniversitetinin programması boyunca ya Oxford ya Harvard üniversitetinin programmaları boyunca okuyan mektepler ve çağları yaşlıktan başlap, klastan başlap. Ana yankı internatlar var. Ya bolmasa yetimler öýü var. O yerde de şu programa yürüdülýär. O yerdäki çağalara aýratyn bir yerden bilim berlenok. Bilim sistemasy şolar ýaly işleýär. Umumy işleýär. Şonuň üçin bir yetim çağalara hasam beter ünsürlüyor. Näme üçin sebäbi şol çağalar yetimligini duymaz ýaly, şol çağalar öz enesiniň atasynyň ýoklugyny duymaz ýaly. Ähli edilýän öpçünçülükler ýa-ni has gödüňe tutulanna şolaryň Şertler. egneşik şertleri, egneşikleri, olaň imitleri 3 wagtyna mı 4 wagt berlen parlaryň hili, olaryň alýan sapaklary, mollumlaryň çağalary urman, söwmen, bilim berişi, her bir adamda kameralar durýar. Zalyň uğruna her bir klaslarda, ýenilerde. Ine bu ýörniň bilim berişi ütgeşik ýa-ni beýleki mekteplerden yetimhanalardaky berilýän bilimleri ütgeşikdir öýtmäň. Hemmesi meňdeş. Hasam beter yetimler öýündäki çağalary enesiniň atasynyň ýoklugy bildirilmez ýaly. Şolar travma alman şu mektep guturar ýaly jan edýän spesialistler bar. Şol mekteplerde gaty köp spesialistler nime işleýär. Ýaňam aýdyp beşenden ähli problemalary gödüňe tutulan soň şu çağalarda travma almaz ýa ýürütme spesialistler bar. Ine şeýlere tapawut bar Türkmenistana bilen deňeşdirinde. Sağ olun. Şurada Umit geldi de hazır temana medep sorap duran yetimler bilen çağalar öýüniň ýani internatyň tapawudy. Hemen menem şu taýda öz düşünjämi aýdyp berjek bolýan hemem häzirki ýagdaýda Türkmenistanda internat diýilenne owalky ýaly SSR döwründäki ýaly ýa-ni internatlar ýok Türkmenistanyň içinde. Häzirki döwürde ýatymlyk okuw bar, ýöne oň adyny şo öňkü internatlaryň adyny ýörüteleşdirilen orta mektebe diýip nemetdiler, goýdular. Ýörüteleşdirilen şo nähil çağalar gatnaýa, en atasam Mahemed ady bar, ýöne internat diýilenne ýörüte bir fizika, matematika bölüm içinde ya başga urlardan bölümler we dil urundan has güýçlürak berýän mysal üçin. O taýyk häzirki wagtdaky internatda şu wisiatka berip girýärlerde oň üstü ýanky nähil aýdyn biraz ölüşürak gir hemme bir çağan saljak diýende de salp bolanok. Onsoň olaň en atalar gatnadanok olar 6-njy klassdan başlanýar. Ýalňyşmaýan bolsam 5-nji, 6-njy klassdan başlanýar. 10-njy klassaçyn hem öňe okutýardylar. Şoň üçin çağalan özleri gatnaýar, şu 6-njy bazar günleri öýüne gidip gelýärler, 6-njy gün okuwdan soň galan günlerem şo ýörüteleşdirilen orta mektep, öňkü internatlar, şoň gapdalyna ýörüte opşiretler bar. Ýörüte ýaşaýan jaýlar, şo taýda ýaşaýarlar, gapdalyna da okuyan ýerler bar, şo taýda da okuýarlar. Oň tapawdy orta mektepden edil häzirki döwürde Türkmenistanyň beýleki mektebinden tapawutlukda ýörüte bir sapaklary ýankaýdyşym ýaly her urdan has köprak bir mysal üçin fizika urundan taýinlanýan bolsa fizika, matematika köp ýazylýar. Beýleki himia urundan içek bolsa himik urundan we dil urundan içeklere dil urundan we. Ýöne inni şol öňkü bar bolan internatlar ýa-ni ýörüteleşdirilen orta mektepler köpüsi ýapalyp ýöneköy orta mektebe etdiler. Oň sebäbini ne telewizionyada düşünýärler Türkmenistanda nedem daşynda hiç ýerde düşünülýän ýerler ýok.
düşünülürşi yok. Ýöne yapdylar şolan köpüsini. Ýöneköy mektebe uğrup koydular. Ne bu ne derecede doğru? Onu siz özüňiz aýtsaňyz. Şurada yine bir sana sorak. Yetimler öýü ve internatlar devletin bolmalı mı ya da hususlaştırmalı mı? Əzələ təzə Türkmenistan, önümüzde təzə Türkmenistan'da şu yetimler öýü internatlar devletin bolmalı mı? Ya da hususlaştırmalı mı? Men birinci cevap bereyinmi şuna? Böyle. Ne hususlaştırılsa menin pikirimçe has öňe gidermeka diýen sebäbi bu ýerde konkurslar bar. Eger eger meniň bir tanşym bolsun ya bir ýere men ýaly ya siz ýaly biri bolsun şolar ýaly mektepleri hususlaşdyryp satyn alan bolsa diýmek meniň şol çagalary gowy bilimli, ilmli yetişdirmek üçin menne bir hyjy dörýär. Menne bir konkurensiýa dörýär. Başga mekteplere bile deňämde men gitjekde Oxford'un programmasyny okutjak şu çagalary. Meniň internat mektebimden ya yetimler öýünden bilim alıp çykjak çagalaryň sany olankydan has köp bolmaly. Menne şolar ýaly maksat bolmaly. Men şolar ýaly programma goýjak öňümde. Meniň mektebi 10 klas mektebi guturan çağalaryň bir klasy 30 çağa bar bolsa şolaň 30'sam girip bilmese ýokura okujaýyny öz güýji bilen. Hiç bolmanda şolaň 20'si girmeli. Menne şolar ýaly plan bolmaly. Öz güýji bilen. Men şolar ýaly başga öz puluny özüne göwni ýetýän bir ýokary bilimi alan pedagoglar bolsun, spesialistler bolsun, başga ýurtlardan getirecekde kontrakt bilen işletjek öz mektebinde. Menden şolar ýaly pikir bar. Meselem diýende, men ederin diýemokda, meselem getirýän, mysal getirýän şol mektepler, internatlar ya yetimler öýü hususlaşdyrylanyna şolar ýaly gowy bilim beriljeğini men 100%, 99% inanýan. Nemeňe jogam şeýler. Öyle çağırıyor zaten konkurensiyanın var yerinde ösüş bolýar. Şunu bilýän men. Nedir Her bir öyle? taraplayın, her bir nemede neme okul bolsun, sağlık bolsun. Men şol mektebin içinde sport zalap etjek. Meselem plawanyadan çağalar taýýarladyk. Çempion edip ýetişdirjek. 10 klas tutarýança. Her gün mektepden soň 3-4 saat şu plawanyada zanimasiýa etdirjek. Ýürüýte mektepde muallim bolmaly, şolardan treneri bolmaly. Ene menne şolar ýaly planlar. Meselem Doğru. men mektebim şu bütün döwletiň içinde ady belli mektep bolmaly. Eger gene bir başga bir konkurent bar bolsa, şolar ýaly mektebi hususlaşdyryp alan bolsa, ol menkiden hem beter gowy bilim berjek bolup ýapyşar. Nemen pikirimi şeýlere? Doğru. Benim fikrim şu doğru. Umit'e söz verelim. Buyurun Umit. Sağ olun söz vereniz için. Başta şu yetimlere değinip geçeli doğanlar. Öz pikirimi aydıp geçeyim. Yetimler diyenimizde şu Türkmenistan'da Maşkalayın Enstitüsü'nün yokluğu sebeple köp yetim çağalarımız var da en azından bu halkımızın hem bilen zadı en azından 2 milyondan goğurak 2 Statistika milyondan yok. goğurak Statistika ene yok. atalar 2 milyondan goğurak ene atalar yurdun daşında da şoların çağalara kiçi wagtda taşlap gelenleri vardır. Şolaram yani bir sağlıklı ulalanok da sağlıklı ulalanok. Ya ata mehrini görüp bilenok ya da ene mehrini görüp bilenok. Yani geçimsizlik sebepli maşgalasını eklep bilmek için yurt dışına çıktılar da şoların yetimden bir farkı yok. Doğru. Ya da maşgalanın nämeligini bilmenligi sebepli yaş wagtda durmuşa çıkıp ya da öýlenip kısa wagtyň içinde de maşgalalar bozulan adamlar var. Ya buların hem izinde galan çağaları var. Ya enesine galýar ya atasına galýar. Bu ýaly maşgalalar hem gatyken. Indi internat sözü bir näme? İtici bir söz de. İtici bir söz. Bu hiç kaçanam
bunun ilk bilen adını ütketmeli. Bunu yatılı okullar deyip adlandırıp biliriz teze Türkmenistan'da. Şu hiç kaçanam devlete bağlı olmalı değil. Devlete bağlı oldu mu özleri eçken yalı edip görkezip şoları mankurtlaştırıp özlerine yani özlerine neme kalkan yalı edip ulalacak bolyalarda. Şu hiç kaçanam zat olmalı değil. Bu teze Türkmenistan'da e, yönetim tarafından hemişe bu yatılı okullar hususlaştırılıp devlet tarafından hemişe göz altında tutulmalı. Şoların bakımını, şu çağalar azat, erkin, özgür ulalıp bilmeli. Hiç kime bağlı olma. Özleri olup yaşap bilmeli. Şu dünyada, Türkmenistan'da şoların bir özünün, ornu varlıklarını bilip yaşamamalı. Sağ olun. Şurada mən aydıp geçin de çağların hemmesi azad ösmeli, azad bilim almalı. Şu azad hakkında deme aydıldı. Çağların hemmesi yetim bolsun, internat çağası bolsun, normal maşgalanın çağası bolsun, hemmesi azad bol, okul bilim almalı. Bile söz verin. Ben yanka aytjak bolýanym. Döwletiň bolmaly internatlar yanka ya yetimler öýü ýa-da hususy bolmaly diýen soraga jogap berjek bolýan men düşünşümçe täze Türkmenistanyň adam yetiştirmek, nesil yetiştirmek, gelecek nesilleri yetiştirmek yurdumyzyň hazynaň interesine boljak da. Hazynaň birinji maksady nesil yetiştirmek boljak, ilimli, bilimli, sagdyn nesil yetiştirmek hazynaň interesine. Şoň üçin şo döwür şo täze Türkmenistan gurulan wagtynda kanuna laýyklykda eger hazynaň interesi şo bolsa, şo döwrüň kanunlaryna mysal üçin ruhsat berilse, hususiýetçilige onu kime berip bolar ine bir sorag. Ondan ikinci soraw eger hazynaň interesi şo çağalar boljak bolsa, geljek nesil boljak bolsa, şo hazynaň özüni duranladym şolary yeterli derejede erkin öz başda çağalar yetiştirip biler dip düşünýän. Sebäbi näkilaýdaň şol hazynamyň esasy interesi bilimli nesil yetiştirmek bolýar-da, adam gymmatlygy şu zatlar bilen neme dilýär. O döwürde eger şu hususiýetçilige ruhsat berilse, olam bolup biler. Ya bolmasa çağalar öýünden çağalary ogulluk, gyýdlyk alyp, bir çağany alyp, bir näçe çağany diňe şoň bilen men zanimasiýa etjek, diňe men şu çağalary seretjek diýse, başga ýurtlarda başlanýaly hökümet tarapyndan ýörütene 5-6 tan çağalsa, jaýam berýär, şolar mektebe gatnarýaly mini marşrutkalarmy ýa awtobusmy şonýal nemeleriň berilýär. Hemme uslowiýalary üçin edilýär, durmuşda gerekli bolan. Ondan daşary okullaryna her aýda şolary kontrol edilip durulýar, şolaryň ýetişigi nähili, şolaryň iýiçgesi nähili, şol hazynaň mysal üçin şo çağalar üçin bölýän sredstwasyna laýyklykda şo çağalar saklanýarmy ýa saklananokmy? Men düşünşüm şonýalrak gödegime gelýär. Täze Türkmenistanyň. Teze Türkmenistan'da en köp önem verilecek çağalarımıza, gelecek neslimize. Ondan şu täze Türkmenistanyň iň uly ýatyrmam şo geljek nesillere boljak. Aha. Şurada yine bir aydıp geçecek zadım da soracak. Yetimler demek, yetimler öyünü, yetimhane diyeler. Teze Türkmenistan'a nähil edip ütkedip biles yani nähil bolacak adı. Başka ütketsek. Biraz kemsedici bolýar da yetimler demek. Ady hawa gelişikdir, ady kemsedici çağa, şo ýörüň gutoran çağa men yetimler öýünde okudum diýip aýtmagam özüne bir kemsedici bir söz bolup durýar-da.
Bunun adyny hökman üýtgediriz. Ine internat mektep. Bul internat diýmegem gelşiksiz. Bunun yatılı okuw diýen ýaly, şol real ad goýarys. Tak adynam orta okul ses beril goýsagam bolýar. Gowy ad tapar ýaly, saýlap alar ýaly. Yetimler öýünem aýyrmaly. O gerek ýok, kemsitiji. O çağa belki isleýänler şu yetimler öýüne okudum diýip ady eýam gelşiksiz. Ýa-ni Türkmenistana döwletliler köşkü diýip ad berdiler. Emma olam gelşene ol adam bolanak goňa. Oň üstüne işler diýip pikir edýän mene. Vaktimiz hem dolup geldi de ben şurada bu temana bu meseleyi açık koyacak. Her zaman ben bildiğim çelle Türkmenistan'ın içinde yetimhanalar bolsa internatlar bolsa türme yağlı. Şurada bize bu gepleşiyi gören vatandaşlarımıza yüzlenecek. Şu bildikleriniz var bolsa yazsanız şöyle komentaryalara. Sorak şeklinde mi ya da öz düşüncenizi mi ya bilenleri bildiklerinizi mi yazsanız sonra bize çıkıp bu meselenin bu temanın devamını getirsek diye şunu yüzlenmek istedim. Başka koşmak isteyenleriniz olsa koşsanız son vaktimiz azaldı. Umut'a söz verelim. Sağ olun söz vereniz için. Şuradayda yüzlenmede yetimler öyle deyip özünüz ayttınız birem adı üstünde aydığınız itici deyip bunu şu halktan şu yetim çağaları daş tutmak için bunu bilip ediyeler itici yani halk tarafından itilsin yani özleri hoşsarlık eden yalı edip görkezip şu yetim çağaları mankurtlaştırıyorlar adı üstünde itilmek için bunu yetimler öyle deyip adlandırdılar hazırki cinayetçi toplar. No. Şoňam üstüne ýetireýin umydyň aýdan zadyny. Meselem şu yetimhana oň üstesine de yetimegi yeti vur, yeti bilmesen at vur diýip türkmeniň bir sözü bar. Erbet bir nakıl. Näme üçin sen yetimegi yeti vurmaly, yeti bilmesen at vurmaly? Näme sebäpden? Oşdan Allah tarapdan gargapdyr, yetim alypdyr. Yetimege nefsiň agyrmasyn tutup ýenji bilsen ýenç diýen many. Yani bakatı ne doğru bir umut doğraydı o ad ayrım o gerekler olat. Soňam ýene bir näme bar da şu Niyaz döwründe yetimleri ýörite hazırlapdylar. Mesela geçenlerde bir türmeden nemeler gelip gepleşi ettiler türmenin içinde. Şunda ayıp geçen şu amonlar şu yörite tayarlanan yetimhananın çağaları şulara yol vermelidir. Da uzakmış hayatları var. Da uzakmış hayatları. Hawa bu häzirki wagtda şu yetimlere öý diýerler, şoň içinde çağalan köpüsini diktatura özüniň yaraly hökmünde halka garşy ulanýarlar. Şolar bir instrument ýalak halka garşy durup bilerýärler, adam ýetişdirýärler şo taýda. Adam diýenim, adam diýse bolýarmy dämi o derejä ýetirilen soň ýöne hakykatan şo diktaturan bir yaraly instrumenti şo taýda bir bölegi taýinlanýar. Onda gyz çağalar meselesinde de men eşdeşme görä ýöne bilemok, doly öz gözüm bilen göremok ýöne eşdeşme görä owadanrak gyz çağalary bayrak, nemerak yerlere birden pula satýarlarmyşyn ýa-da şol ýurtlara uğratýarlar, satýarlar, şuňaly adam sewdasy bütýär diýip eşitdim. Ýöne çynmy ýalanmy onçasyn bilemok, ýöne şoňaly zatlar gurrunlar gelýär. Üstesine zorluklar, gyz çağalar şo taýda köp zorlanýar. Atletine şo yetimler öýünü ýanky wagty 18 ýaşandan soň şolary jaý bilen 18 däl şu mektebe götürýär 10-njy klasy. Şondan soň normalny ýurtlarda jaý bilen
oku bilen ya işe girecek, okuyacak geldi işe bilen üçün edilýär. Şolar durmuş ýoluna bir uğradylyp goýberlýär. Bizde şo zat ýok. Şo zat ýok, onsoň kim nähil günni görse şo hili görýär.